arşın meleginden süýjü talam getirdin. Göreceğine kanat berip nirelere yetirdin. Ene bece bolanyňy görmek Huda yetirdin. Bagtyň bilen bagt bagyna bolgunyň ajap şeýda. Ballar balamdy beýda. Babam bolsa bir ýamlar goşky ýazardy saňa. Ülpülleýän taş sagazlaň hijem galmasyn çaňa. Alnыңdan ak günler dowsun iňpe garzular saňa. Aýdyp durmagtym uly jan bilen jahan şeýda. Güller gydamdy beýda. Alyaňaklan arşapağın ýüzýaly elwany. Senin dünýä gelmeginde müňläp kudret mümmany. Üç doganyň mehribanyň sen olaň jiger jany. Senin bilen kalbymyzda bir karar bolup peýda. Bahar ýazymdy beýda.